Yerine yetirmek ören aňsat bolup, ähli etjek zadyňyz siziň bilen gürleşýän adamyň sözü gutaryndan soň durup, bir azajyk demiňi dursamak. Şol aralykdaky dymyşlyk siziň üçin bir asyrlyk wagt ýaly bolup biler, emma aslynda bu sözsüzlik bir sekunda hem ýetýän nädir? Şeýlelikde demiňi dursak gürlemegiň nä derejä peýdalydygyny düşünüp, gürleşmek edebine eýerip bilersiňiz. Bu hereket siziň köpçülükde has hem syýlagy hormaty eýe bolmagyňyza getirer. Şeýle-de adamlar bilen has ysnyşykly aratnaşyk saklamagyňyza ýardam eder. Karşıňdaky adam sözüniň ahyrına çenli sabır bilen diňlemegiň olar üçin ören uly sowgat bolup biljekdigini göz ýetirersiňiz. Egerde daş töwereňizdaky adamlary syn edip görseňiz, köplenç adamlaryň bir-birinden öň öpjek bolup, birek-bire gezek bermegem ýadyna düşmeýär. Hatta her pursatda diňe öz düşünjelerimizi, öz görüňlerimizi aýtjak bolup holugyan wagtlarymyzam az däl. Kä halatlarda bolsa karşymyzdaky görläp duran adamyň gurrumyny çaldyrak gutarmak üçin bolýa ýa-da bilemok diýen ýaly geldi geçer jogap beren pursatlarymyz hem bar. Emma bu ýagdaýlara garamazdan biri bilen gurrumdaş bolan adamlar bu söhbetdeşlikden lezzet almaly, bir-biriniň gurrumlaryndan täze zatlar öwrenmeli. Şu hili aratnaşyk görnüşi bizi beýleki adamlaryň pikirlerini ýazgyrmaga, kemsitmäge ýa-da ýalňyş netijelere barmagymyza eltip biler. Ine şeýle sebäplerden ýaňa bolsa, adamlar bir-birine gaharly garaýarlar. Şeýdibam adamlaryň arasynda dartgynlyk döreýär. Öz sözüňize başlaman kaňyz garşyňyzdaky insanyň sözüni dogry manysynda gutarmagyna garaşmagyňyz netijesinde şol adamyň ýüzünde peýda bolan mulaýym ýylgyrsy görüňizde muňa gatşat boljakdygyňyza güwe geçip bilen. Munyň netijesinde bolsa ikiňiziň araňyzdaky mulakatly söhbetdeşlik ysnaşyk peýda bolar. Size gürlemek üçin gezek gelmejek ýaly ýaýdanmaň. Size hem gezek getir, hatta garşyňyzdaky adam sizden şeýle sabyrly hereket gören soň, onuň hem edil özüňiz ýaly mähir bilen sizi diňlejekdigini ananyp bilersiňiz.